Türkmen dili 25. Türkmen dili 25. Yaxşı Muratdan qalmaq falan o diyene. Böyle. Türkmen dili 25'ten şeyle sual var. Çalışmaların haysi topori dine bir sözden ibaret. Sorumu yine buraya da qaytalayan. Çalışmaların haysi topori dine bir sözden ibaret. Yine buraya da qaytalayan. Çalışmaların haysi topori dine bir sözden ibaret. Men bu sorun anıq cevabını bilemem. Böyle Aknur, Türkmen diline çalışmalarının haysi topori dine bir sözden ibaret diyen sorumuza cevap verip bilmediniz. Cevap özlük çalışması. Näme çalışması? Ol özlük çalışması, ol bir sözden ibaret. Evet. Mehribaniyleşler, Aknur berilen soruya doğru cevap vermeye başarmadı. Bəsişimiz olsa, Yaş Murat bilen devam edeceğiz. Yaş Murat, görüyen uğurluğundan utuklu diyeceğini saylap bilersin. Yine de tarihin 20. utuklu biyecesini sayılacak. Tarih uğruna 20. utuklu biyeceğini saylayan. Yaş Murat, tarih 20. utuklu biyecede sana şeyle sual var. Neçinci yılda haysi devletlerin ferhedinde Demirperde müzeyi açıldı. Sorum yine buraya da qaytalayan. Neçinci yılda haysi devletlerin ferhedinde Demirperde müzeyi açıldı. Şu sorunun cevabı, yankı müzey Germaniya bilen Çekiya servetinde 2011 yılda açılıyor. Yani Demirperde müzeyi 2011 yılda Nemisçe sebeplerini açıldı deyip cevap veren. Cevap doğru. Umumu tutanı olsa 65 oldu. Yaş Murat doğru cevap vermeye başardı. Bəsişimiz olsa Aknur bilen devam edeceğiz. Aknur görüyen uğurluğundan utuklu biyeceğini saylap bilersin. Biyologiya 30 biyeceğini saylayarım. Aknur sana şöyle sual var. Öcüğü öğrenen ilma näme deyilýär ve onu ilkinci olup haysi alim ilma girdi. Sual meni burada qaytalayan. Öcüğü öğrenen ilma näme deyilýär ve onu ilkinci olup haysi alim açar. Öcüğü öğrenen ilma histologiya deyilýär. 1666-njy ýylda Robert Cook adly alim şol ilmi açar. İngiliz tabiatı öğrenci-alim. Şöyle de mi? Böyle. Mehribaniyleşler, Aknur, biyologiya utuklu biyecede suala, yani öcüğü öğrenen ilma näme deyilýär ve onu ilkinci olup haysi alim ilme girdi diyen sorumuza histologiya şeyleken 1666-njy ýylda İngiliz tabiatı öğrenci Robert Cook tarapından ilme girdili deyip doğru cevap vermeye başarıyor ve umum utuk sani 55 tuqolli. Yaş Muratdan bari yoğu 10 tuq izagalya. Bəsişimiz olsa Yaş Murat bilen devam edeceğiz. Yaş Murat görüyen uğurluğundan. Men fizikadan 30. belgini saylayan. Fizika uğrundan utuklu biyeceğini saylayan. Ahirin uğrunu ütkötmeyi makul bildiğini ödüyen Yaş Murat. Tarihten fizika geçtik. Böyle. Fizikada utuklu biyeceğde şeyle sual var. Ünsülen dinlemeli. Jayın içindeki televizorda şekil qoşulunp görünýär. Çağırılan usta televizoru başka yerde koydu oli, şeklin qoşulanması ayrıldı. Şeklin qoşulanmasının sebebi näme? Sualım yine buraya da qaytalayan, üns bilen dinlemeli. Jayın içindeki televizorda şekil qoşulunp görünýär. Çağırılan usta televizoru başka yerde koydu oli, şeklin qoşulanması ayrıldı. Şeklin qoşulanmasının sebebi näme? Yaş Murat, sorum yine buraya da qaytalayan. Jayın içindeki televizorda şekil qoşulanıp görünýär. Çağırılan usta televizoru başka yerde koydu oli, şeklin qoşulanması ayrıldı. Şeklin qoşulanmasının sebebi näme? Bu sowalyň jogabyny men pikirimçe serpigen tolkunlar diýip çakýan. Şeklin qoşulanmasının ayrılmagynyň sebebi serpigen tolkunlar diýip jogap berýän. Böyle, Yaş Murat jogabyny kabul edýäs. Fizika 30 tuqlu biyejede berilen sowala doğru jogap bermek bilen umumy utuk sanyň 95 tuq kazanıp jemleýiçi tapyra gatnaşmagy mümkinçilik kazandy. Berekella Yaş Murat, bäsişiňizde ikinji tapyryna, ýagny jemleýiçi tapyryna gatnaşmagy mümkinçilik kazandy. Aknur, siz hem gynanmalar. Bäsişiňizde indiki gepleşiklerine gatnaşmagy mümkinçiligiňiz bar.
Mehriban yerleşler biz bolsa bäsleşigimizin inniki, yani ikinji tapgyrına saýlama tapgyry bilen dowam edýäs. Mehriban yerleşler şowly bijatly bäsleşikli gepleşigimizin ikinji saýlama tapgyry bilen dowam edýäs. Bu tapgyrymyzda hem Aşgabat şäheriniň dil derslerini çyňlaşdyryp öwredýän ýürüteleşdirilen 87-nji orta mekdep okuwçylary dowlat öde berdi, şeýle hem Çary we Maýa Gözel özara bäsleşerler. Dowlat Maýa Gözel size hem bäsleşigimizin gysgaça şertleri bilen tanışdyrýan, ekranda görýän ugurlaryňyzdan utukly bijany saýlaýanyz. Utukly bijada nähil sowal çyksa, şoňa dogry jogap berip bilseňiz, şol utukly bijany gazanýanyz we umumy sany 2090 ilkinji bolup etse, şol hem bäsleşigimizin ilk tapgyryna, ýagny jemleýici tapgyryna atnaşmagy mümkinçilik gazanýar. Bäsleşigimizin şerti düşündikmi? Böyle, bäsleşigimize ilkinji sowaly jogap bermek üçin men size häzir daşyndan bir soraw berer, ýagny zehin soraw. Kim şoňa ilkinji bolup dogry jogap berse, şol hem bäsleşikde ilkinji bolup sorawga jogap bermeli mümkinçilik gazanýar. Maýa Gözel dowlat zehin soraw üns bilen dinlemeli. Şeýle. Depder we galamyň arasynda näme bar? Sowal meni bir ýerde gaýtalaýan. Depder we galamyň arasynda näme bar? Dowlat ilkinji bolup elini alyrdy. Dowlat. Bu sorawyň jogaby we sözi. Depder we galamyň arasynda näme bar diýen sorawymyza we söz diýip jogap berdim. Dowlat we söz bar diýip jogap bermek bilen dogry jogap berýän we bäsleşigimizde ilkinji sorawga jogap bermeli mümkinçilik gazanýan, görýän ugurlaňdan utukly bijany saýlap bilersiň. Geografiya 30 utukly bijany saýlaýan. Dowlat geografiya 30 utukly bijada saňa şeýle sowal bar. Ähli dowlatleriň arasynda ýylatyň iň ýokary gurulugy bilen haýsy dowlat tapawutlanýar? Soraw meni bir ýerde gaýtalaýan. Ähli dowlatleriň arasynda ýylatyň iň ýokary gurulugy bilen haýsy dowlat tapawutlanýar? Bu 9-njy syn dünýäniň ykdysady geografiýasynda bar. Sorawmyz jogabym şonda bar elbetde. Men kimçe bu sorawyň jogaby Bangladeş ýurdy. Bangladeş diýip jogap berýän. Ähli dowlatleriň arasynda ýylatyň iň ýokary gurulugy bilen haýsy dowlat tapawutlanýar diýen sorawymyzdan dowlat Bangladeş diýip jogap berdi. Jogabymyz dogry. Dowlat geografiya 30 utukly bijany gazanyň häzirlikçe utuk sany 30 bäsleşigimiz bolsa Maýa Gözel bilen dowam edýäs. Maýa Gözel, sen hem görýän ugurlaňdan utukly bijany saýlap bilersiň. Meniň neslimden 30 utukly bijany saýlaýan. Maýa Gözel 30 utukly bijany saýladym. Maýa Gözel, there is a question for you for 30 points. What are the meanings of knowledge and science? Knowledge is... Once again, I repeat my question. What are the meanings of knowledge and science? Knowledge is learning something, the thing that we do at school, and when we read books, we learn something, and that's the knowledge we gather through them. Science is basically learning the life using algebra and geometry with help of physics, biology and ecology. All of those get inside of science. It's a knowledge that we learn in school with help of algebra to understand the world we live in better. Yes, especially based on experiments. Scientific openings. Yes. Yeah. Okay. As you said, knowledge is learning the subjects at school. Science. Science is a tool to learn life, like Earth, world, universe, with experimenting. Okay, Maýa Gözel, I accept your answer. Maýa Gözel answering to our question. Knowledge is learning the subjects which they are studying at school, and science is knowing about the world based on especially opening scientific researches. Yes. Okay. The answer is correct, and you get 30 points from English language. When we asked to Maýa Gözel the difference between knowledge and science, she answered and she gave her answer.
Knowledge is gaining skills and learning information which has been learned, and science is knowledge about world, especially based on examining, testing, and proving facts. Məxvan eləşlər, maya və zələ bərə soramız, yəni bilim bilen ilmin tapavutlandırmalıydık. Bilim bizim hazırki vaqtda öğrenyen mağlumatlarımız. İlim varsa açışlar, dünyanın açışı barədə, təzə məlumatların, şeylik hem alimlərin açışı barədə deyib doğru cavab verməyə başardı. Maya və zəl hem doğru cavab verməyə bilən 30-30 qazanlayın. Bəhsəşirləri varsa, devlet jiyimiz bilen devam ediyoruz. Devlet sen hem ekranı gören uğurlandan utuklu bileceğini sayılap bilersin. Ben astronomiya dersinden 30 utuklu bileceğini sayılayan. Devlet astronomiya uğurunu sayıladın. Özün mektepten daşarı nemi uğurlarla kızıklanyan devlet? Ben özüm informatika dersine kızıklanyan. Altın asrın altın zehindi bəhsəşirinde de bir neçə orunlara münasip olun. Şunun için hem astronomiya uğurunu sayıladın, informatika yakınrak olan için mi? Özüm geografiya, astronomiya derslerle kızıklanyan. İçin kızıklanyan, şu sebepten astronomiya uğurunu sayıladın. Böyle, devlet astronomiya 30 utuklu bileceğde sana şeyle sual var. En uzak gideceğiniz hangi planetada bulup geçer? Sorumu yine buraya da kayıtlayan. En uzak gideceğiniz hangi planetada bulup geçer? Gün ulğamına bilensin. Gün ulğamına da epet planetalar ve küçük planetalar diyen topara bölünüyor. Epet ol planetalara 80 planeta yeri. Şoların içinde biri özünün uzak gece günlüğü bilen beyleklerden tapavutlanıyor. Hangi planeta? Bu soalın cevabı Merkuri. Astronomiyada 30 tutuklu bileceğde verilen soru, yani en uzak gece hangi planetada bulup geçer diyen sorumuza devlet Merkuri deyip cevap verdim. Devlet cevabın doğru. Astronomi 30 tutuklu bileceğini kazanyan ve sen umumi utuksanın 60 tutuklu kutlayaz. Bəhsəşimiz olsa, Maya və Zəl bilen devam ediyoruz. Maya və Zəl devletten qalmalılar. Ben edebiyat dersinden 30 tutuklu bileceğini saylayan. Edebiyat dersinden 30 tutuklu bileceğini saylayan. Maya və Zəl özün yani İngiliz dilini sayladın, İngiliz edebiyat sayladın, mektepten aşağı qaysı uğurlarla kızıklanyan? Ben mektepten aşağı algebra, geometri bilen esası meşgullanyan, yani ondaşından edebiyat, tarih bilen hem kızıklanyan. Kızıklanyan. Edebiyat 30 tutuklu bileceğde şeyle sual var. Bu yani dünya edebiyatına değişli bir sualımız. Qoca ve Deniz povestinin yazarı kim? Sorumu yine buraya da qaytalayan. Qoca ve Deniz povestinin yazarı kim? Ağdan olayım, Brad Maya və Zələ kömək etseniz. Şu eseri Rus diline tercüme edip bilirsin. Şanlı yazıcının özünün haqiqi adı, özünün özü emelegeli, men fikrimçe. Sana şanlı yakin olur Qoca ve Deniz. 9-cu sınıfta, 9-cu sınıfta edebiyat kitabda dünya edebiyatı bölümünü. Ben bu soruların anıq cevabını bilemem. Maya və Zəl, Qoca və Deniz povestinin yazarı kim diyen sorumuza anıq cevap bilemek deydiniz. Bu sualın cevabı Ernest Hemingway. Maya və Zəl doğru cevap bilmediniz. Bəhsəşimiz olsa, devlet bilen devam ediyoruz. Devlet görüyen uğurlandan utuklu bileceğini sayılap bilirsin. Geografiya dersinden 20 utuklu bileceğini sayılayan. Geografiya 20 utuklu bileceğde şeyle sual var. Planetamızın 10 götürümünü, yurdun uğur yerçeğinin 45 götürümünü tokoyluk bilen örtülen yurt haysi. Sualım yine buraya da qaytalayan, üstülen dinlemeli. Planetamızın 10 götürümünü, yurdun uğur yerçeğinin 45 götürümünü tokoyluk bilen tutan yurt haysi devlet? Bu soalın cevabı Rusiya Federasyası. Sualın cevabı Rusiya Federasyası deyip cevap veriyor. Neme makulun esasen Rusiya Federasyası? Elbette tokoyken, yani edil planetanın 10 götürümünü tutup bilir mi? Uğur yerçeğin öz yurdunun 45 götürümünü. Fikirlen. Kanada. Planetamızın 10 götürümünü. Kanada.
Guriyer çäğinin 45 götürümini tokoylyk bilen tutýan yurt. Men şu soraga Kanada dep jogap berem. Bolýan. Planetamyzyň 10 götürümini yurdun guriyer çäğinin 45 götürüm tokoylyk bilen örtülen yurt haýsy diýen soramyza döwlet Kanada döwleti diýip jogap berdi. Döwletçimiz bu berilen soraga doğru jogap bermek bilen 20 to gazanýa we umumy utuq sany döwlet umumy utuq sanyň 80'e ýetdi. Maýa Özel seň utuq sanyň 30. Döwletden iza galmalar belki häzir ol berjek soraga jogap berip bilmesen izi gider. 2 soraga jogap berip utuq gazanyp bilersiň. Görýän uğurlaňda utukly bijan saýlap bilersiň. Meniň nesillersinden 25 bijeli utuq saýlaýan. 25-nji utukly bijede şeýle sowal bar. There are 4 language skills to speak the language well. Can you count them? Once again, I repeat my question. There are 4 language skills to speak the language well. Can you count them? Reading, speaking, writing, and listening. Listening, yes. Your answer is listening, speaking, and reading, writing, yes. Okay, I accept your answer. And that was correct answer, and you get 25 points, and your total score is 55 points. Mehmaniyleşler Maýa Özel'e beren soramyz dili gurlamak üçin, yani şol dille doğru dürüst gurlamak üçin 4 sany başarlyklar, yani okuyup bolýan şolar haýsylar diýip sora berdik. Maýa Özel hem dinlemek, geplemek, yazmak, okumak diýip doğru jogap berdi. Gutlaýan Maýa Özel umumy utuq sanyň doğru jogap bermek bilen 55 utuq boldy. Gutlaýas bäsleşigimiz bolsa döwlet bilen dowam edýäs. Döwlet görýän uğurlaňda utukly bijan saýlap bilersiň. Astronomiya 10. Döwlet astronomiya 10 utukly bijede şeýle sowal bar. Haýsy planeta gapdalyny gyşaryp, ýagny ýatan ýagdaýyny aýlanýar? Soram ýene bir ýerde gaýtalýan, üns bilen dinlemeli. Haýsy planeta gapdalyny gyşaryp, ýagny ýatan ýagdaýda aýlanýar? Bolkan edilýän soramyza meňde şu planetalar bar edy. Ýöne bu ýezekde ol öz okudukdaşyny gapdalyny aýlanýan. Ýagny haýsy planeta ol? Bu sowalyň jogaby Saturn. Saturn diýip jogap berýän. Maýa Özel berilen döwlete berilen soragyň jogabyny bilýän. Uran. Uran. Bolýa. Ikiňiziň jogabyny kabul edýän. Haýsy planeta gapdalyny gyşaryp, ýagny ýatan ýagdaýda aýlanýar diýen soramyza döwletçimiz Saturn diýip jogap berdi. Maýa Özel hem Uran diýip jogap berdi. Döwlet gynansak da sen beren jogabyň ýalňyş, emma Maýa Özel'in beren jogaby dogry. Elbetde Uran planetasy gapdalyny gyşaryp, ýagny ýatan ýagdaýda aýlanýar we Maýa Özel 10 utuq gazanmagy başardy we onuň umumy utuq sany 65 boldy. 65 boldy. Maýa Özel bäsleşigimiz bolsa sen bilen dowam edýäs. Görýän uğurlaňda utukly bijan saýlap bilersiň. Döwletden galmalar. Men astronomiya dersinden 25 utukly bijan saýlaýan. Bolýa, Maýa Özel astronomiya 25 utukly bijede sana şeýle sowal bar. Bunyň merkezinde nähili hadisalar bolýar? Sowal meni bir ýerde gaýtalaýan. Bunyň merkezinde nähili hadisalar bolýar? Durly elementler gyzýar. Yanma reaksiyasy geçýär. Bunyň merkezinde yanma reaksiyasy. Yanma reaksiyasy bolup geçýär diýip jogap berýär. Yanma reaksiyasy bolup geçýär bunyň merkezinde. Maýa Özel bunyň merkezinde nähili hadisalar bolýar diýen soramyza yanma diýip näme dogry jogap berdiň. Bunyň merkezinde termoýadra täsirleşmesi bolup, bunyň hemme ýerine energiýa bilen üçin edýär. Mehmaniyleşler Maýa Özel berilen soraga dogry jogap bermegi başarmady. Bäsleşigimiz bolsa döwlet bilen dowam edýäs. Döwlet görýän uğurlaňda utukly bijan saýlap bilersiň. Geografiya dersinden 15 utukly bija. Döwlet geografiya uğruna 15 utukly bijan saýlaýan. Şeýle 15 utukly bijede şeýle sowal bar. Dünýäniň iň demirgazyk, Ýewropanyň iň günwatar paýtagty haýsy şäher? Soram ýene bir ýerde gaýtalaýan. Dünýäniň iň demirgazyk, Ýewropanyň iň günwatar paýtagty haýsy şäher? Reykjavik diýip jogap berýär. Reykjavik diýip jogap berýär. Reykjavik elbetde haýsy döwletiň paýtagty? Islandiya. Islandiya döwletiniň paýtagty.
Mehmaniyleşler döwlede berilen geografiya 15-nji utukly bejadäki soraga dogry jogap bermegi başardy we bähleşigini ünik tapyryna, jemleýici tapyryna atnaşmagy mümkinçilik kazandy. Onuň umum utuk sany bolsa 95 boldy gutlaýar. 95 utuk boldy. Berekalla döwlet gutlaýar bähleşigini ünik sanyny, ýagny jemleýici sanyny ýaşymrak bilen bähleşmäge mümkinçilik kazandy. May wezel siz hem gynanmalar bähleşigini ünik sanyna atnaşmagy mümkinçiligimiz bar. Mehmaniyleşler biz bolsa bähleşigimizi ünik tapyry, ýagny jemleýici tapyry bilen dowam edýär. Mehmaniyleşler şoly bijatly bähleşik gepleşigimiziň soňky tapyry, ýagny jemleýici tapyryna gelip, jemleýici tapyrymyzdan ýaşmyra şeýle hem döwletçigimiz gatnaşmagy mümkinçilik kazandy. Ýaşmyra döwlet ekranyny görýän ugurlaryň, ýagny himi, edebiýat, geografiya, tarih, zihin sorag ugurlar bolup, şol ugurlarda bir sorag bar. Şol soraga kim birinji jogap bermegi başarsa, ýagny dogry jogap bermegi başarsa, bir utuk kazanýar. Kimde kimin utuk sany beýlekden köp bolsa, şol hem şoly bejatly bähleşikli gepleşigimiziň ýeňiji bolýar. Jemleýici tapyrymyzyň şertlери düşnüklimi? Onu jemleýici tapyrymyda ilkinji sorag bilen, ýagny himya dersinden başlaýar. Himya dersinde şeýle sowal bar. Ýon baglanşygy diýip näme aýdylýar? Sowalymy ýene bir ýerde gaýtalaýan. Ýon baglanşygy diýip näme aýdylýar? Ýaşmyrak, eliň alyrdyň ilkinji bol. Himiyada bir näçe elementler bar. Bir näçe elementler öz arasynda bir näçe ýollar bilen baglanşýar. Şolaryň biri ion baglanşyk, biri kovalent baglanşyk. Ion baglanşyk hem öz içinde bir näçe taparlara bölünýär. Ionlara biri bilen baglanşýarlar. Ionlaryň öz içinde kation plus polajitiv zaryatlanan bölejikler ýerleşýär we anion zaryatlanan, ýagny negativ zaryatlanan bölejikler ýerleşýär. Bu negativ bilen pozitiv zaryatlanan bölejikler birleşip ion birleşmäni döredýär. Ion baglanşygy. Ion baglanşygy emele ýetirýärler. Ýagny dartyş güýjüniň täsiri. Şeýleden bir-birine, ýagny polajitivli, ýagny deşinýärli, polajitivli, otrisativli baglanşylar bir-birine dartmagy bilen kation, anion dartmagy bilen birliklerle baglanşygy döredýär. Oňa da ion baglanşygy diýilýär. Ion baglanşygy diýilýär. Bolýan Ýaşmyrat jogap kabul edýär döwlet. Jogap barmy ýa-da Ýaşmyrat bilen ilalaşýan? Bolýar. Jogap kabul edýär. Ýaşmyrat ýon baglanşygy diýip näme aýdylýar diýen soramyza dogry jogap bermegi başardy we bir utuk kazandy. Öňümizde ýene 4 san ugur bar, ýagny 4 san sowal bar. Döwlet Ýaşmyratdan ýyza galmalar. Ilk sowalymyz bolsa edebiýat uguryna. Edebiýat uguryna şeýle sowal bar. Türkmen halk destanlarından 5 sansyny atlandyrmaly. Sowalymy ýene bir ýerde gaýtalaýan, üns bilen diňläň. Türkmen halk destanlarından 5 sansyny atlandyrmaly. Muallim, siz hem oglanlara kömek etseňiz. Halk destanlary bolsa şu awtory belli däl, öňünden başlygyň diline de aýdym edibem aýdylýan destanlar bar. Ýörükde destançy başlygamyz bar, şonu ýerine ýetirýän. Bu sowalyna Yusuf Züleyxa şahsenem garippa, Zeynel Arappa jogabyny dogry anyk ýadyma düşüňür. Döwlet Berilen sowalym da anyk jogabyny bilemok. Ikiňizden berilen sowaly anyk jogap berip bilemok. Bolýan, onu muallima da söz bereli. Muallim, Türkmen halk destanlarynyň 5 sansyny atlandyrmaly diýip olanamyza sorag berdik. Olar hem dogry jogap berip bilmediler. Megerem ýazyjylar bilen biraz garşdyran bolmaklar mümkin. Siz biraz beýtgaça şolary düşünürşer aýsaňyz. Destan janry bu türkmen edebiýatyna dören janrlaryň biri, ol iki topara bölünýär, awtory belli destanlar hem de awtory näwel, ýagny halk tarapyndan döredilip dille bizim günlerimizde başlaryň dilinden gelip ýeten. Bulara mysal hökmünde, ýagny özüňiň birini bellek geçdiňde, şahsenem garip destany, neje boglun destany saat tunot bilen baglanşykly, hüýlükli hemra destany misal getirmek bolar. Ýene de Gülpam destanam, halk destan, awtory näwel destan, ýene de haýatly hemra destany hem halk
desanlar hasaplanýar. Olaryň aftry ýok. Aftry näbeli dilden dile, netilden nesle geçip bizim günlerimizde gelip geten desanlar biri. Yani yazary näbeli desanlar bolany, halk desanlar diýilýär. Awadan malumy şolaryň 5-sini atlanyrdy. Emma edebiýatda berilen sowala jogap berip bilmediňiz üçin size utuq beremdik. Indiki uğrumuz bolsa geografiya. Geografiya uğrunda şeýle sowal bar. Dünyada partiya taryhyna we medeniýetine bagyşlanan ýeketäk we ýürütleşdirilen Parfika ýyllyk ilmi işiniň esaslanyrjysy we baş redaktor kim? Sowalymy ýene bir ýerde gaýtalaýan. Dünyada partiya taryhyna we medeniýetine bagyşlanan ýeketäk we ýürütleşdirilen Parfika ýyllyk ilmi işiniň esaslanyrjysy we baş redaktory kim? Parfiyana özüňiz bilýänsiňiz, bizim türkmen toprağynda degişli. Şol barada ýeketäk ilmi neşir ýazan baş redaktor kim? İki çaklamam var. Biri Türkmenistanyny ökdi tarihçisi Öwezgin Dogdiýew diýip öýdýän. İkincisi daşar ýurtly biri bolmaly. Okap geçipdim şu Parfiya döwletini ilmi iş agdaryp zat edip. Ýazýa zat bolmaly. Ady hiç ýadyma çyna. Ýöne okap geçipdim. Öwezgin Dogdiýewiň neşriýaty bolmagy mümkin. Bolmasa da ýan kışal aýdan. Daşar ýurtly ýazyjy şeýleden. Jahankeşde tarihçi, siýasatçy, şonu Parfiya döwletini çuňmyn öwrenip, ýazarlap, içine giren. Yani Parfika ýyllyk neşiriniň esaslanyrjysy we baş redaktory. İki çaklamam var. Bolýar. Haýsy dogrudyň bilemem. A. İtaliýaly meşhur seýahatçy Marco Polo. B. Antonio Invernizzi. C. Seýahatçy belli. Portugaliýadan seýahatçy Magellan. Haýsy? Hemesem üçsem seýahatçy, özüm belli ýazyjylar diýsem boljak sebäbi Marco Polo da Magellan Xitoy döwletini beýan etdi. Keskitli anyk jogabym A. Marco Polo. Marco Polo diýip jogap berýän. Yani Parfika ýyllyk ilmi neşriýatynyň esaslanyrjysy we redaktory. Döwlet sen nähil jogap bermekçi? Ýaşmyrat Marco Polo diýip jogap berdi, sen? Ýaşmyrat diýýär. Ha. Döwlet Ýaşmyrat jogabymyz kabul edýär. Ýaşmyrat dünyada Parfiya taryhyna we medeniýetine bagyşlanan ýeketäk ýürütleşdirilen Parfika ýyllyk ilmi neşiriniň esaslanyrjysy we baş redaktory kim diýen sorawymyza Marco Polo diýip jogap berdi. Jogap Marco Polo'da, elbetde Marco Polo dünýäde jahankeşde ýöne redaktorda. Jogap bolsa Antonio Invernizzi. Beýnanmallar intak öňümizde ýene de iki sany ugurlar bar, ýani tarih we zihin soragy. Tarih ýani 4-nji ugurymyzda şeýle sowal bar. Dünýä türkmenleriniň insanperwer bileleşigi näçinji ýylda döredilýär? Soram ýene bir ýerde gaýtalaýan. Dünýä türkmenleriniň insanperwer bileleşigi näçinji ýylda döredilýär? Türkmenleriň insanperwer bileleşigi 1991-nji ýylda döredi diýip jogap berýän. Döwlet seni jogap berdi? Menem sowalyň jogabyny 1991 diýip jogap berýän. Bolýan, Ýaşmyrat döwlet beren jogabymyzy kabul edýär. Dünýä türkmenleriniň insanperwer bileleşigi näçinji ýylda döredilýär diýen sorawymyzdan 1991-nji ýyly dogry jogap bermegi başardylar we Ýaşmyratyň utuq sany 2, döwletiň bolsa 1. Ahyrky soraw we zihin sorawy. Zihin sorawyna kim ilkinji bolup dogry jogap berse, Ýaşmyrat jogap berse, Ýaşmyrat şol bejatly bäsleşikli gepleşigini ýeňişi bolýar. Döwlet jogap berse, deňe bolmak bilen bir soraw berer. Haýsy dogry jogap berse, şol hem bäsleşiginiň ýeňişi bolýar. Zihin sorawyna şeýle sowal we üns bilen diňlemeli. Elini degirmen nämäni ütgötüp bolýar? Sowalymy ýene bir ýerde gaýtalaýan, üns bilen diňlemeli. Zihin soraw sebäbi elini degirmen nämäni ütgötüp bolýar? Elini degirmen pikirini ütgötüp bolýar. Döwlet ahyrky soraw ýagny zihin soraw beren sowalymyza, ýagny elini degirmen nämäni ütgötüp bolýar diýen sowalymyza pikir diýip jogap berdim. Jogap dogry. Döwlet zihin soraw ýagny ahyrky soraw dogry jogap bermegi başardyň we ikiňiz häzirlikçe deňleşdiňiz.
Artykmaç daşından bir sowal bermeli bolduk. Ýagny sowal şeýle, bu geografiýa uğruna değişli. Üstüce dinleýäňiz, yer şarynyň iň beýik dagy haýsy dag? Sorumy ýene bir ýere gaýtalaýan, yer şarynyň iň beýik dagy haýsy dag? İlkin jogap Ýaşymrat, elini alyrma başardy Ýaşymrat. Iň uly dag Himalay dagy. Aha, Ýaşymrat iň uly dag dünýäde Himalay dagy diýip jogap berdiň. Döwlet. Sowalyň jogaby Everest dagynyň Jamaluq tepesi. Onuň beýikligi 8848 metr. Jogap kabul edýän Ýaşymratçygymyz dünýäniň iň beýik dagy Himalay dagy diýip jogap berdi. Döwletçigimiz bolsa Himalay dag toplumynyň Everest dagynyň beýik nokaty Jamaluq 8848 metr uramasynyň merkezi geňeş tarapyndan saňa kiçiräk sowgadymyz bar. Ýeňiş kazananyň üçin mesaj etsin. Maňa şu bäsleşikde gatnaşyp birinji ýer almak nasip etdi. Men öz deňdoşlarymy şu bäsleşikde gatnaşmaga çağırarym. Biz ýaşlar üçin ähli mümkinçilikleri döretýän arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Döwlet alansylaryň bilen tem gutlaýan inniki bäsleşiklerde de ýeňi bolmagy arzu etýärim. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli, goýşy döwletde ilm esasy ornaýylýar. Demek biz ilmiň iň täze kazananlar bilen aýykdaş gitmelidir diýip belleşýäli. Ilm bilim ulgamyna edilýän işler barmak wasytlardan kän. Ýaşlaryň okumakda, öwrenmekde, bilim almakda giň mümkinçilikler döretip berilýär. Dünýä öňlerine laýyk gelýän tehnologiýalar bilen üpçün edilen mekdepler, ýokary okuw mekdepleri gurulyp ulanylmaga berilýär. Bize okumakda, öwrenmekde, zähmet çekmekde şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän gahryman hem mehriban arka dagymyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan beýik tutumly işleri mundan meýläkem rowaşlyklara beklensin. Köp sağ olun muallim. Ine döwlet şu üsüllüň bilen gutlaýas, inniki bäsleşiklerde de şeýle ýeňji bolmagy arzu etýäs, gepleşik sen üçin bir täsir gallanandyr diýip umyd edýäs. Ine biz şular ýaly gepleşikleri döretmäge, işlemäge, ähli şertleri döretip berýän mehriban arkadagymyza köp sağ bolsun aýdýar. Goý mehriban arkadagymyzyň jany sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Köp sağ olun. Mehriban ýerleşler, men şunuň bilen şowly bejatly bäsleşikli gepleşigimiň nowat aqsany geçirip tutarýar. Bäsleşikli gepleşigimiň inkisany öşýän çakoşda bolam. Ilm bilim babatda edýän taýsy taýlalar üçin hormatlar kadamyza köp sağ bolsun aýdýar. Hormatlar kadamyzyň baş tutanlygyna döwlet diýarymyza diňe rowaşlyklar ýar bolsun.